Gülümün bolup giçine, gözümdün batsaň içine. Gürü gözböy alıp jürmökmün, göňülü bozuk kişige. Karanyň bolup giçine, karektin batsaň içine. Karatpay delem özüňdü, karaşy buzuk kişige. Karasaň başka kişige, kan tolo düşöt içime. Erikse jürek bulkunup, bola albaýym güçüme. Aytkanga kүйүп ayla жок, ашыктык оту кайда жок. Мени сүй эгер ишенсең, мен сүйгөн менен пайда